Salam mehriban gelin gıylar. Moda Fasonlar kanalımızda bugünkü videomuz bu hepde Instagram'da öňe çykan saýlama türkmen moda fasonlaryny görkezmekçi. Bir-birinden owadan türkmen moda koýnak fasonlarymyza gelin birlikde syň edelim. Bugünkü videomuzda bir-birinden owadan pommak, gülüpek, ştapel matalarından tikilen üýtgeçjek fasonlary görüp bilersiňiz. Siz nähil fason görmek isleýäňiz? Nähil fason görleýäňiz? Kommentariýada ýazyp geçseňiz, men size hökman kömekçi bolarym. Türkmen milliligimiz, el işlerimiz, milli libaslarymyz, eňedir ýüpek sapaklar arkaly sünnälenip edilýän keşdedir gaýmalarymyz, türkmen gelin gyýlarymyzyň görküne görk, owadanlygyna has hem owadan goşýar. Videomuzy halan bolsaňyz we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isleseňiz, kanala agza bolmany ýatdan çykarmaň. Hemmeňize sag bolun.